Salam mehriban ýyldaşlar. Men Türkmenistanyň raýaty Jollyf Kuwat. Ýaňy ýakynda internet sahypalaryna giremde bir ýalan maglumatyň üstünden gabat geldim. O da Ak Muhammed Welsaparov diýilen tarapyndan ýerleşdirilen maglumat. Ak Muhammed Welsaparov, men size ýüzlenýän. Siz türkmençilige gelişmeýän şeýle maglumaty beýan etdiňiz. Hany indi şol maglumatyň çynlygyny suw dediň. Siz hakyky jurnalist adam däl sebäbi, hakyky jurnalist adam hiç haçan yalan maglumatlary halka ýetirmeýär. Sizin eden bu etmişiňiz üçin türkmen halkymyz, sizin nesilleriniz gelecekde sizi ýazgarar. Biz hem şo wagtda ýazgarýas. Siz hakyky haramzada adam, jurnalist däl adam siz. Watan dönügi, öz ata watanyny 5 manada satan adam siz. Bu eden etmişiňiz üçin gelde türkmen halkyndan ötünç sonra siz hakyky dönük adam.